Salam hormatly vatandaşlar. Taparağa size de salam. Salam Halmurat Gurunmun. Sağlar oğumu. Şükür sağ olun. Bir tapar. Ay kar aldı beni. Deyin mani yağıp doğru çıkınlar. Size de yağıya şu var. Taparağa. Geçen taparkı gepleşimizde biz arasında gurrun ettik. Yankı şol konstitusiya barada ondan şol niyazın bir kanun şol vazifani eýeleşi barada soň ikinji gezek 92-nji ýylda mezbur bolup täzeden saýlaw geçirip konstitusiýany täzelemegi barada gurrun etdik. Ýöne şol gaty gysga boldy. Şo taýda adyny tutan adamyň biri iklim sizin körpeýiniňiz bolmayan eden duşum. Şol düýün men aýdyp ýetişmedim. Ol ýigit şol öz döwründe şol sizin aýdyşyňyz ýaly şol özüň hemmesi zady doldurup halka düşündirip berersiňiz. Ýöne men bir bilýän zadym. Şol siz daýynç diýdiňiz. Şol daýynç sözüni halkymyz kän beletler. Men düşündirip bereýin. Şol daýynç jurnaly 1990-njy ýylda Türkmenistanyň çäginden daşarda Moskwada jurnalist Muhammed Murat Salamatov diýilen ýigit tarapyndan şol Moskwada çapdan çykarylyp 200 ýa 300 egzempler onuň şol ogryn ýol bilen Türkmenistana getirilip şol kiosklarda däle ellenelle şeýtirip paýlanardy. Şoň bir bölegini ýadymyzça ene deputat men kardeşim merhum şol Aýgul Kakajanyň täzibi edil parlamentin içinde deputatlara paýlandy. Ine şol sanyna da ene iklim şol çykyşy bardy. Ine şol men halka ýetirmekçi bolýan biler ýaly. Ol jurnalyň jemmi 2 sany çykdy. 2 sanyna kän bolsa 400-500 egzempler bolandy. Men şondan kendi pikir edemem. Oň bir bölegini hökümet ýygnady. Sebäp o taýda birinji sanyna soňra halk düşmany diýip baglan edilen iklim ady geçýär. Şol jurnalyň ikinji sanyna soňra halk düşmany diýip baglan edilen Halmurat Söýünov barada da agdalýar. Ol hökümetde o zatlar peýda eder, onun üçin olar tapan ýerine onu konfiskasiýa edip ýakdylar, ýok etdiler biljekkä. Ýurdun daşyna çykan 2-2 adamlarda bolmagy mümkin. Olaňam hemmesi bir akgöwülli adamlar bolmansaň o zatlary halka da hödür edip duranaklar. Bar bolsa şolar bize ýetirseler ören minnetdar boldy. Indi taparagy söz sizden men sizden eşçip bolýan zatym şol döwür indi görýärmi? Iklimaga da sizin inelerinizin biri, iklim falan ulu maşgalasının rağdası, onun durmuş yolu katı uzi, ýöne pazygaly durmuşy. Şonun üçin men bärde şoň başlangıjyny şol 90-njy ýyly sizin öz aglyňyzdan eşitsek, hem halk bilse, şol ýerden kim bolan, soňra näme bilen gutarany soňra geler diýişler. Ýöne şol gurrunlardan başlaýsaňyz hemme düşnükli bardy diýjek bolýar. Söz sizden Sapara. Awal Halmurat ýa-da iklim kakışdy ýa-da atamyň atlaklaryň kakam men kaka diýerdi, onu bir kakışdy ýa-da. Başagan inordinarny oğullarından biri bizden zatdan hat begili demek çağalı katı kadaklar orta şkolun okuya diýin 4-nji şkol diplomatlarymyzda şonda 6-njy klasda paragadam şo taýda okuýardy. Ýa-ni ikisi okuwy diýe 6-njy klasda paragad kiçirek. Paragad okuwy ýerine iklim agada mime okuwyr ben ýoluny ütgedip gidýär. Onuň şo Karl Marx bibliotekasy bar, köne Karl Marx bibliotekasy. O ýa-ni Karagum troýuň arkasynda bir mänkädi. Ol şo taýyp barýarmyşyn. O ýa-ni demedýän gelinler, kitapçy gelinler ýa öwrenşipdir, tanapdyr,
kitaplarının nemesi spitini veriyor alya. Protayda 6 tağat, 8 tağat oku toryança tağat 2-3 çemli kitap okuyor. Onun 2-3 olanına da diye tavsiye veriyor geliyor. İştat olmadık yala. 6 ay 7 ay şeyle oldu da. Onun burun öyle muallimi geldi. Adam Fuat adi adamı şunu para da bilyendir. O iklim oku elin o 6 aydı. Onun men özüm düşünüşörüm onun iklim elin doğru yani yerden geldim okudan geldim diye. Hani kitaplarını okudu diye. O dövüşlerini okudu diye. Rahat bir yanok. Kayanok kalkamış sattığımız. Onu yuvaşlık bilen öğrenen paragatı da prot edenler de. Karlı Marx biblioteka ediyen olmalılar. Paragatın yankı aralarında iyice Mehmet'in çörüğünü ettiğine. Onun niyame diyen deyip sonrası ben onun boyundan biblioteka edip okuyan. Niyam şu okuyu da bize kırıklılar yerde. Ben kırıklanırın o. Niyame diyen. Onun 7. klasdan akşam okuyu geçirdiler. 7. klasa giyecek okudu. Bir yılda 4 klas otur. 16 yaşında üniversitede girdi. Juridik fakültede. Zawoş'ta. Tuvalama. 27 yaşında yani Ministerstvan propaganda onun juridik uslugu gidip Akbes'in upravleniyyesi var. Son başlığı oluyor. İn yaş başlıktır. 27 yaşında. 27 yaşında çağa. O da demet eret ya. Şu an büyün bir ombudsman var adı gurum ettik de. O konstitüsiya kavat geliyor. Kanunlar gelen o. Kanun çıkarılacak olanlar şolara geliyor. Onların yani konstitüsiya denep. O konstitüsiya kavat gelen o. Yeni alak. Şu da atlar bilen meşgul olayan adel. Onun advokatura var. Onun notarialini kantorlar var. Şolun hem mezetinin kıymağı 27 yaşında başladı. Ministerstv Justisya'da 10 yıl işletti. Demeden son ayrıldık 2003 yıllarında doğru bilemok da şu deme yankı komentariden son ayrılığında. Şeylere yankı şeyden 2009 yıl doğru bilemok Habib'a tanıyan Habib. O Habibullah Durdiyev Komsomolun Merkezi Komitesi'nin birinci sekreteri oldu Türkmenistan'ın. O 90. yılda sayılanını sebep şol öňkü birinci sekreter Komsomolun Gowhar Balliýewiňe gelýär diýerler bir gyýdy Krasnovodskly. Ol Kızlarbat raýonynyň deputat saýlany men bilen bir wagtda men şäherden ol raýonyň o bolardy. Men şondan bilýän ol şol 90-njy ýylyň Tomsonyna ardasyny berip deputatlykdan gitdi bilmedim näme sebäp bolýar wezipesini tapşyryp Moskwa okuwa gitdi. Ondan soň ýerine Habibullah Durdiýew saýlandy. Men şon üçin Habibi ýakyndan tanýan, men ýaşlar komitesinde işlemse, şol ýaşlaryň problemasy beýleki olan teklipleri zatlar bilen kendi uçuşup geçirirdik de ýaşlar. Men şondan bilýän Habibullah. Ben ömrümde 70 yaş akılyanlar. O yani Türkmenistan'ı yatlanda bir zafar hakiki haylo vurdu. O yıllar perestroika yıllarıydı. O yani juristler iklimani deme ödür diyorlar. Deputatlığa. Onun Habib bilen yarışı. Habibullah bilen. Durdiyev bilen. O Durdiyev şu an
Komsomolun birinci sekreteri. Klimada yani Ministerstvan Upravleniyetin başlığı. Havuzlarında ehli devlet resursları var da. Devletin resursu bölümü getiriyen. Bizim hem doğutlamız, maşkalamız bizim resursumuz. Giycelerine liste okup gelmeyip demedi. Hem çağa çuvalarını çendi. Doğunlamız var. Onun doğutları, nemeleri. Havuzlarını yediler. Ödem razgromlu neme bile. Bunu klimadan doğutları vardı. Ne euro dimidir diye o Komsomolun orga delli kap neme doğusu. O parahat vardı. O da Komsomol. Bunlar tecrübeli Komsomoldur ki faydaları geçiren olmalı da. Doğru. Anneler kandert periyat yardım düşüyordu. Yani hakiki agitasyon yapıyorduk da. Köçeleri aylanıp yani rayonuna kandert verip demedi. Anneler çok çok periyatta ne böyle şey. Kapka Anagella diyanın Türkmenistan'ın halk artisti Anagella Zülgayef oluyordu. O. O şey deyip aytmalı Anagella diyseniz bir çopanım mı Anagella o biliyor. Son şey taparası da atar biraz. Murat menden jurnalist olmuyor. Bir tiyatrocu olmuşum ya ben yani doğramadan şey koyuyor yanlış demeleri. Düzeler ağırdan öğretiyorsun bana bu kadar. O yengenmede bilyak 13. şkollu geçti nemedi yani izbiratil nemedi sayılı uçaktı. Aslan Goli Demiryol'un gayrasında mıydı sayılı uçaktı? Yani üniversitenin oksidi vardır. O biliyorum. Karşısında şkol vardı 13. şkol. Yıktılar bu Atay'da atel mi ne mi burada durandı. Atay'da 13. şkol vardı. İzbiratil uçaktı Atay'da. Ondan sayılı kuturun son üye çıkan Merkez Komitetin sekreteriyeli Atayva diyetler. Atayva adını bile okuyadım. Şunu yarına da bir instruktör olan var. Biz dışarıda oturduk. Hem yani agitasyon nememiz bile tapacak nememiz kravadım dışarıda. Gelip onun kahiş etti. Başağa deyip kalkında motiv. Oldu. Kılarına kaman bu işi. İzbiratilinde. Oturdu, çay su verdik. Dedi, yendiniz dedi. Hükümeti yendiniz dedi. Boyun alyat dedi. Yonu dedi, bırdak bağ dedi başağa. Şu hemen tövde geçtiler de. Yani kargo oldu. Şu hemen devletin ahı dolu için, o plan için, o yaşlığın payışı, şöyle şuabiyullah bolmalı, devavi yani alyan postu oyuncu, nemet oyuncu, şu olmalı, kontrolsüz nemet bilen yok, ne payışı diye rahat değil. Başağa bolya liderdir de. Habibullah deputat oldu. Men bilýän, men şol döwür Aşgabatda özümem ýokary sebäpde işläp gördüm. Ondan soň Habibullah kandidatlygy görkezlenine ol gelip menden haýyş etdi. Halil Murat sen meni gollaýsan agym şu saýlaw kampaniýasyna. Men oňa aýtdym, şuňky ýadymda Habib, men Aşgabatyň halkyny tanamak, men olary näme diýip aýdym. Sen täze gelen aty. Özüň aslyň tejelli. Men odal sen bilen tanışlygym ýok. Ýöne başga şol Komsomoluň ol merkezi komitetinde duşuk bolany ine sen kandidatlyk ödürlemeli bolsa men seni ses bereyim gelip adamlaryň öňüne çykyşyp sana ses bermen haýyş edin. Men onu başarym. Ýöne gidip halkyň içinde sen marada men agitasiýa etmäge diýdim. Hakym, hukukym
yok men otağıma geçecek işin de diýip aýtdym. Ýöne bolsa da öýkelemedim menden soňra gatnaşykda bolma olta men şol Türkmenistana çykyp gaýdýançam. Ben aýtjak bolýan nemem Halmurat şo 89-90-njy ýyllar 91-de şol ýaly adamlarda bir eýpariýa batda. Ýani ýagdaýa elbetde ýani dukanlar, magazinler boş neme onun perestroika öýdüm murmaly öýdüm nemetmelliler deme bir de şol atlan eýpariýasynda bir de çın mıkan deyip demettik de şu da atlara. Dine şu başkala dostları doğurlan ağalan indilen dostları varlan yaşırlamızın dostları şu resurs bilen devlet yendik de olan eline dünya kadar neme resurs var da neme diyecek. O giden neme. O bu nemelerine düşündür de burada. Son bir çok garat bir de düşün olmalı. Tabii devletin içine yankı parlamentte şuraya niplanik neme planlaştırmadık adamlar girip başladı. Bulon kan hoşuna gitmeyen olmalı mümkün. Şeylere olup o da atlar yadımızdan çıkıp gitti. Habibullah bile dost olduk. Abi yani geldi ama blur yüzlü salamlaşıp demedi. Ama Habibi şeyle taşından tanıyan demedi ya. O ya ministeriyada şondan sonra iklim ağani işten ayrıyalar. O da yankı köyüne nimetleri geldi. Kuruluşu var. Kuruluşta firmacı kurya o çok değil. Şu yeme ağaltın atelini biliyor musun? Türkmenistan'da biz vurduk. Yok bilemek ya şol menden sonra var. Sirkin karşısında Dzerzhinski'nin bir statüyesi vardı. Onu biliyorum. Biliyor musun? Onu biliyorum. Orası 5-6 metre oldu aşağı 10-12 metre kendine. Şunu iklim ayırdı yarım. Biz ya kater için yeri ödüledik de aşağıda her yerini gezdik kolun demeden o ondan şu Dzerzhinski'nin nemesini salıverdiler de. Yani hiç kim onu ayırmalı mültede nokta. Yetki ne olacağını bilen adamlar derler. Doğru. Yine de bärde günäni iklim falan üstüne oklaptırlar da kim patladı. Şoň nemesi yankı kran bilen bir çapka bilen yankıya patlayıcı nemeler bilen iklim ağa yarıp şoň nemesini ya kuruş firması var çukurun şoň aldı şoň. Iqbal Halmurat ne bolmasa yehin oğlun adaryon naçitin diye wortlar sağlarına yaşlarından şeylere Iqbal şeyle oldu da onu işten ayırmalarım o da bir namartlık demelik o da bir yani devlet adamlarına gelişmeyen rahatlar da bulon niyetli şeylere yine seyredip gördüm o ne Orta Asya Respublikaları vardır. Şu birinci sekreterler kalan yeri vardır. Ya son prezident olan yerleri. Şu tayları katı ağırdır yağda yine Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan, Abşaluryalar. Her yani. Şu sisteme devam etti yönü yani üstü yapıp neme orada da şu sistemin neme görünüşü de
bozulan görünüşü devam ettiler. Şu adam devam edebildi. Gözlüklerden aile kurduğunu bilemok. Yani gelen oğlun gayet yolu liderler vaat kurkudur. Orta aviyan demesi ıkbali yeke Türkmenistan'ın diğer Türkmenistan'ın gelbedi oldu. Şu yatladan şu doğrularda yani yeter yıkılan son Türkmenistan Tayul'un içindeki respublikalardan kovsudur. Biz Pribaltika bilen katı ısnaşıklı işleyedik. Pribaltika'dan bizim yemeğimizde, himayetimizde kimin oğlu işledik. Kotay'daki tekstil fabriklerin direktörleri, dağıtları hem de bilerim tanış şahiş ediyorlar. Yani fabriklerimiz yapıldı işgallerimiz, Gülyalar işgallerimiz var. Nemeden o. Kömür etkileyen oldu. Bir de iş yetin o. Ne bunun sondan iyiydi. Sondan birinci. Sondan birinci. Ne tarihler şeylere kalmırat bay. Bunu Ben şu tayda görücülerimize yüzlenmekçi olyanna ine seredin 16 yaşlı oğlun eksternem orta bilimin atestadyny eline alıp üniversitede okuýar, öz ilmi, öz bilimi bilen hiç bir bir para peşkeşde üniversitede oturup döwletiň iň ýokary bir ýanky hukuk kuramalarına bir gidip yatan ulu addeylin başlığı olya 27 yaşında nirde görülen zat men bir bilýän zadım hana şol Gelli Mehmet Egdir olum bir naýbaş ýigit türkmeni 26 ýaşda şol ýuridik ilimlerin kandidaty adyny goýar. Şuň ýaly mähet taş ýaly ýigitlemedi, gyýlamady bir hökümet kökü damar bilen ýolu baýar. Hökümet diýänim niýadyr? Adamdan anyk adyn tutmaly. We şoň töweregi esasanam şol atşyrsa bilemek türkmeni oň näme arny köýeldi. Ýöne edilýärni diýene bir ýumurtga togurla bermeletde ýurdun içinde bir ilimli bilimli adam bar. Men gatygynan şol döwür şol yklymaga bilen tanışlygymyň bolmanlygyna. Ýoksa elbetde sataşanlykdan bir ýerlerde görüşen bolmagy da mümkin. Ýöne men şol dün gürleş geçen soňky gepleşigimizde aýtdyňyz bol kimligini köpbe ýadyma düşdi. Şo da parlamentin içinde pısırdaşıp gürleşerdi. Beýpil oglanyň ýetideginiň bar tapyp duran şu zatlary diýip. Niýasyň kemçiligini. Bütün zal oturan 175 deputat bilen emma daşyndan şu zatlary fin berip oturan ene iqlim çykardy şu zat. Olam halkyň öňüne, bütün dünýäň öňüne utanman, çekinmän, gorkma. Ýöne elbetde on geçen ýol gaty agyr durmuşy paçygaly. Näme diýjegimden bilemzak bugün nirde digen belliden ol adam näme bolanyny belliden hökümet ene ýygy sordy ýok etdi. Yok ben hökümet bilmediklerini bolsa men bilýän halbyrat bu gurrunlary agyr gurrunlar biz bunu soňa goýaly. Hemme jehni bilýän olar hiç sen diýirden bulardan ente kata torat halbyrat. Biz o da ýatdan çykarjak däl. Ýöne bu ýerden wagty däl biz olara taýly gurulşar. Bu ýagdaýlar hemme jetni biz gatyp gowulýar. Ýani bulun KGB'si var bolsa şo KGB özü KGB halbyrat şolong kartotekasine çendi habarımız var. Kimin näme? Men şoň üçin başlan sözüňiz bölýän men şoň üçin haýdyp otyryn millete. Garaşyň bir ýurda baramyz arhiw açaýly. Şo sizdäki kartoteka bilen ýurtdaky arhiw deňeşdirsek, ine kimin nämeden 5 minutda göt açyljak bolar. Şoň üçin urunup ýörür. Ine soňky bir ýarym aý, bir aýyň dowamyny ot bolup ýapyşdy, siziň orta çykan. Men ýöne bärde başlada özüm soňjak bolýar. Halkymyzyň bir seredine haýsy kady kanuny bar.
bir musulmançılıkta var mı? Adam karşılıkta var mı? Adam 2002 yılın mer yitirmedildi. Ne min cesedini kowşurdular. Ne min diýirligi barada habar var. Bir ýygyny garlylygy bilýän gün bir ölüp bir diýilen. Ine sudatlar edip beren şol haramhor hökümet. Niýazyň edeni bunun dowamaty. 10 günäsin bir boynuna aldy. Sebäp bir hakimeti kabul edeni niýazyň ogurlugy bilen bir hatarda onun eden jenayatyny öz başyna aldy. Alman şotaýda hem arhivler açyp günäkarlary cezalandyran bolsa onu arasa adam bordy. Bir kanun hakimeti gelenem var. Ýöne onam etmedi. Diýmek niýazyň eden ähli jenayaty şoň iki berdeninde onu men kanunçy hökmen aýdýar. Şoň üçin hökmen hasaplaşyk bor. Ýerde geçdi. Ol eger şol jenayatlar eden adamlaryň öýleri bolmasa da halk şonyny taryhyň öňünde şolar adamlary öz hökümetini hökümini öz garaýşyny ökmen aýtmaly bor gelecekde gaýtalanmalygy üçin. Emma diýerleri geçmeli bor owadan nepeden. Owadan nepe yeterler mi yetmediler mi onu çözüm bilecekler Halmurat. Olun ýöne bu atlan hatawy gatty soralar bir işlap öz-özünden bolup öz-özünden yitip gidýänlerle bulan o zatları bir soňa goýaly. Başka pozitif vurumlara geçeli Halmurat buraya da deme vurumlar Bor ýaşly. Näme diýseňiz siz bilen hani nämeden dowam eder? Ýene entek wagtymyz var, ýarym sagada bolar. Menem bile deme deme jogap berýän näme. Men aýtjak bolýan zatym bar da tapara seredin indi şu bizim söhbetdeşligimiz men o taýda halk bilen birini ara gatnaşyk açmagym öz sahypamda bir hökümeti oda köze düşürdi. Ana dün öňürlükde orsiýetden gelip ýa howpsuzlyk barada baş tutulan bir getirip ana bizim guş kellämiz bilen oturup terror garşysyna näme diýip planda howpsuzlyk diýip maslahat edenler. Ol düşnükli, ol janyny goramak üçin, hakimiýetini goramak üçin edip oturup, halky goramak üçin o taýda maslahat geçirilen ýönünden diýjek bolýan zatym. Indi bular hemmesi düşündi. İýde gaýtma ýok, halkdyň öňe gitjek. Halk ýada-da inni gorku bilen, ürkü bilen, dürre bilen, taýak bilen, türme bilen, ajal bilen bir inni halk saklap boljaklar. Indi şoňa gözi ýetdi. Inni baryp ýene-de şol öz howsarlary diýen çok oşadyrmak üçin inni şolardan ýene ýurdun baýlygyny şol siziň aýdyşyňyz ýaly şol arzanyna mugut satyp kürsüsini saklamakçy başga ýol ýok. Ine şu zatlar eýem ýüze çykyp durda. Ýene de bir ýatlap geçmeli zat dinleýijilerimiz, görüjilerimiz goýup bilsin. Onuň siziň ýemaňyzda sahypanyzda aýdýan. Şol inni näme bilen şu siziň aýdýan zatlaryňyzy, getirýän mysallaryňyzy, taryhy wakalary bularda inni näme bilen şunu gömjegini bilen akdy. Nädip şuny eret etjeklerini bilen akdy. Bar tapýan hürrüň maňa jaň edip diýerler. Sen ol diye oğrumuş, näme cümrümüş, men niýdim, aýtda hani halkyň öňüne dik durup, döwletiň 60% büdjetini ini biz ministrlik bizinkile üpçün etdik. Ýol başym hani merhum Paýdygelle Merez, ornmasarym men, şul işleri edenen, berjay edenen men. Kim sonra bar bolsa, kim şu zatlara ynanmaýan bolsa, öz adyňyz bilen çykyş edindi, beriň maňa soragy diýip aýtdy. Men näme üçin onu saparyklygyň özüne beren akşa sorup, näme üçin maňa berýär? Ber özüne. Aýratyňyz satýan bolsa. Ýok bolmasa da onda bir gıýbatdan el çekip. Men oňa da aýtdym. Hem arhiv bar KGB. Kimiň nämeden? Ýöne bu taýda hasabat sorulýan ýurt däl, hasabat ol ýurduň içinde soruljakdy. Diktaturadan millet, döwlet azat bolandan soň. Bugün berde diýenden olary näme? Bildirýän ýeri ýok. Haçanla yüzbeýiz durulmaly ýeri gelende halkyň suwdunyň öňünde ene şonu jogap sorady. Kimde kim ýene bir geze gaýdýan siziň saýtyňyzda. Men howa haýyş etdim. Taparagadan şu
gözümizin açıklığını şu bolon dağıtlar siz aýtmasaňyz kim aýtjak? Siz döwletde işleyen adamlaryň bir iň esasy şu döwleti dolandyran ministrligiň içinde ýolbaşy wezipede işleyen adam. Siz aýtmasaňyz kim aýtjak? Goý halk bilsin bu hakykat. Goý gelecekde halk gaýtalamasyn şol edilen ýalňyşlyk. Goý halk ýol bermesin şol haramzada siýasatçylara ýurdu ýykmaga. Ine şol zatlar üçin sizin aýdýan zadyňyz wajyp. Bulara owat bolup ýapyşaýda sizin diýen zatlar. Ha? Jogap soruljagyny bilýär ýa etmişlerini bilýär ki. Beriň soragana sapar yklyň. Ýazyň öz adyňyz bilen. Beýtirip ol miskin sokorluk edip adamlaryň arasyna çöp atjak bolup ol oýunlaryňyz ol 90-njy ýylda oýnaldy. Geçmedi ýigitler. Bu adamlaryň endi görmedi gördü gal. Hana öňüňizde otur şu ýaşy. Beriň näme soragyňyz bar bolsa. Öz adyňyz bilen çykyş edin-de beriň. Ýüzü diýip aýtdygymda. Maňa degişdiň maňa beriň. Oňa degişdiň oňa beriň. O maňa jaň edip ol eýledi, beýledi, ol eýlep, ol biz ol ýapylan tagmalardan, ýarlyklardan geçdi. Ennamyzy bitin ýer galmady. Ol hökümetiň salan ýarasyny. Onun üçin sırtyňyzy dogry tutuň-da işleň, hemmäňiz işlejek bolsaňyz, watany kömek etjek bolsaňyz, hani özüňiz çykyş edin. Aýdara diýer pikiriňiz bar bolsa aýdyň ýyldyňyz. Ýöne ol miskin sekorlyk edip adamlaryň arasyna çöp atjak bolman asyl başa bar. Barmaz indi. Şonu aýtjak bol. Bagyşlaň saparagy, dowam etdirip berin. Näme barada aýtjak diýseňiz. Maňa da jaň edip Halmurat KGB'ň agenti diýip näme diýenler bar bir kana. Aynen terdelik. Şol adamın adın şu tapsınlarla haydi KGB kime men yemedim çıkardım şol. Kanda yo kenin entek ben bilemok o son ver bavad etmediler. Ya demeden o. Ay neme Halmurat bir halkı ne kadar halkı tragedya getirdiler de. Ýöne halkyň demesi wada ýanky tomoşaçy her zada tomoşaçy adamlara bir demen sözü wada akyllaryň Mevlana diýer. Şunu ýalak eýlekin goňşusynyň ykbaryna elbet ağır günlerde nemedenne şeyde tomoşaçı galyan nemeden dilsiz şeytandır diýerler. Bizim halkymyz bu dilsiz şeytanlykdan bir adam bolmaly geçmeliler. İň möhüm nemeti geçmeseler şu günler belki de ha yerwedi göz başlarına gelýärler. O geliyor görüyorlar. Selam şu demedik gören adamdan köpüsi ya kaçıp kutulan var onun kaçıp kutulan yerlerim ya ortiyettir çok benzer yerlerdir. O tayda da bululustanlık diğer yalak değildir. O başkalarının yardı Türkmenistan'dadır yardı o taydadır. Karıları ortuları verdidir, gölleri o taydadır. Durmuşun ağır demeleri de olur yükleri. O ýöne bulan hemmejetin netijesi tomoşaçy bolma. Nemetiniň hasili netijesi. Her zada tomoşaçy bolup o men gapdalynar geçer eder. O maňa degmedi. Müň ýaşatyn diýeniň bilen durmuş gaty çalışıyor. Vatan diýilen zat bizi ayağımızı yerden opordular da. Mahalli mülklü millet derler biz. 70 yıl şeyle oldu da. O mahalli mülklü yali. Çoğun bengeş yönü oturun zayların üstünden istedik bu atlar traktör kırıp bilirler de. Bu var orta yertigi yok da. Onu elinden alıp bilirler. Bir adamın iki doğduğunun arasından çıkan emir bilen komanda bilen. Yani göğü yıkılan demeden
tanadan 10 milyondan geçendi. Ondan yerin mülkün tenkide oldu vatandaşlık duyudan sonralarına koyada. Yani toprağı tuğulen palçık et demekten palçık koyada gardan. O demelen bu sözü var dün demede dinledim bolun. Gan bilen garlan toprak diye vatan oluyor diye. Biz tuğulen garlan palçığın içinde de şu at ya daima düşünüp bilen için şeyle de. Bunun için son görüşecek olayanım yok. Biri etmemesi bizim gelir kaptanın. Çok yönü kuyruklarını vatanına verip sonundan kahraman olacak olayanlar ken o da atlar vatanına olmalı hatta. Dünkü Tomoşoçu uğur kahraman onu yankı durmuş adamlar bunu kabul eder mi etmez mi? Doğru alamat elde ama. Yani şun ki kovalap devlet görközlüğünün köküden yine de sorur. Şunlardan kovulları varacak manaları yok da. Bu da atlar var arada Halmurat her kim ölçü oynayandır elbette oynuyor. Onu gerçek demeye vurmuyorlar. Yani dünya yaşayış durmuş yalanlan demeden varaktır öldük göründürüm da. Acı yeri şol. Türkmen kümsüklüğü deyip eşitlik her bir yerde kaldı. O kâne şıttım bir yerde de. İskrinis'in antonimudur. Bizde yankı tamimet değilen ne mi leksikonun giden ne? Görüp kümsüklük. Bu da epidemiyalak Türkmen'i burşavalıktır da. Ondan Türkmen bilen ne iyi şey bilen var. Inanışmayan adamın bilen iyi şey bulu nokta. Hiç de demet bulu nokta. Yönü işemet bulu nokta. Seriozny işlere tembolü. Yani gülleşende de yönü sipahiçilik bilen yönü bakı bırak bu terör yalak deyip şey demedi yani. Ben Türkmenler bilen kent hataşayan oluyor. Kendinin başka kent bir adama bunun içinde koymuyorum o kadar. Kümsük, ben ondan kümsük adam bilen hemen vururum geçecek. Akıllıdır, soğutludur, tecrübelidir, o da attır, burada at, yani tabimet. Ondan olmasa yürekten vururum edip onu nokta. Ne halkı çok yok. Bu da atlar Türkmen'i ya ben sarvo demem demekte bizim oynak görünümüz katı kendir. Böyle oturuşu turşu, gülleşi, fiil edişi, büyüğünden çeyre adamın kâlaktan büyük kuştu. Ben şu yağlık baha versini birinin daha kıyıkacı kurdum göreyim çopan olsunlar. Aydı var. İyice sağlaştık. Ondan sonra tayda iyice yattık da. Ondan çopandan oraya değile fikrin gelmiş. Yani prezidentimiz var. Ya cevap verdi olmayan yöne oturun yerimden yöne demettim de. Bir görsen adıydı, o köpek galaktıydı, çoban köpekleri var da. Vof dedi.
Bir gördüm dedi, uğruğu yamzınla dedi, kaynayalak dedi, ocağı dedi, dedi. Çopon halkı katı sinçi oluyor da sapara. Sen bu da atlar görünmeyendir ödeyerler. Bu adamlar aklı yok adam yalan dediler diye. Bulon ne yok ayıttım burada var. Hamir mayeti, permayeti, yalan. Müşterim cahil, cehalet içindeki adamlar olmalılar. Şort demeni taklayalar da. O yani müşterilerine cahil olur yalar. Şu halkı kendi kuvvetli olmadığı yalar taklayalar. Korkuyun aşağına, ne ben aşağına, oku da, o da atları demet. Amir baylarım yalan, hem mi da yalan? Şın dadı, hiç dadı yok açın. Bu adam mı? Ya başka burada. Yankı görücülü adamlar bunları obru verip burada atla demeden mi? Mene o deme şulom yankı. Demetin çek diyende, portreyini çek diyende çekiyor bile mi? Yeter bu milleti bu dereceye getirip bunu göreceğini emekken ben şunu düşünmekte. Var bay olluğu. Sırtına da çelli kızıl altın oldun. Yani boynuna çelli. Son ne yani? Yani için boş olup malum mülkün olanı sen o dünyaya akıtacak adam yok. 7 metre kepen başka ondan lokan nemen yok. Götürecek adam yok. Bunlar yani hilek akıl bilen yoğurlarını durduruyorlar. Bana hayran kaldı. Şimdi giyeceğin içinde lirika geçti kalmırat bunu demedeli. Ay o da durmuş dürlü taraflılar ya. Hem tarafını da sin vermeli, hem taraftan şemeleşmeli. Halkımız 30 yıl olay vaat adalete susap geldi. Yani sade halkta günah yok. Elbette var hemmamızın gerdanımızda çoğul. Yani sade halk sol 70 yıllar bir tayaklanıp siz dilen etmeli, şu sülöde saklanıp gelen halkımız var. Ben o halkı günahlap bilecek galiba bu meselede. Hak hukuku gönü çıkmadınız, görüşmediniz hak hukuku için. O halkın içinden okulu bilimli çıkarları var. Yeka iklimağı değil ya ve Mehmet geldi Mehmet Erdir değil ya yenedir oğullar çemen tanıyanadı. O münglerce adam her yıl institut, üniversitede oturdu. Ilımlı bilimli Türkmenin öne çıkan adam. Bir topunun kellesi silahkalı boynu garstuklu. Bir daha sonradan men inteligensiyadır cibimde 2 tane diplom var. Yöne bular adalata gezekkelerine, hakikati goruma gezekkelerine hemmesi çaresinin yan bolup gittiler. O garip halkım yeközi galy ki kime ses versin, kime üns versin. O çarşın özüne sereden alcırap galy 90-njy ýyllarda. Yine de sağ olsun siz şunu aytmaly bolýar da size taňry alkadym. Şo ýyllar halky açlykdan öldürmän diýir çykarypsyňyz şol o hojalygyň üstü bilen, ýa ministrligiň üstü bilen. Onu bu millet yeni de bir sany bu kütenem ýarym mesaj bolmaly. Men pikir edýärne eger şu zatlardan uğralanmaz. Oy bilmeli halk şol azam bolsa şu hakykaty bilmeli inni. Biraz halkymyzyň göz açyp başlandy. Men şoňa şükür edýän. Begenýän ona soralar ýüze çykyp durup men sahypamda berip durlar. Birak bilen söz alşýarlar, çekeleşýärler bolmaly zatlar. Elbetde o jemgyýetiň kanuny. Bu ýöne medeniýetli birak bilen diskussiýa girseler oňa ýeterli zat ýok. Biz arzu edýän zatym şol ýuwaşlyk bilen siziň diýen zatlaryňyzy adamlaryň ünsüni çekip başlady. Belkem şu zatlardan netije çykarsa ýene badyr çykyş etjekler. O men aýtmyşym ýaly eger razylyk berse sizden soňra men ol Nazar Toýluş Söýünov bilen şol öňkü Nebit Gaz ministri bilen söhbetdeşlik geçirmekçi. Oňa da hökümetiň uran peçady bada ogry.
Hana 25 yıl bäri yok şol döwletde Nazar Toýlaýew üçin bir ýeriň aşagy nakyny bir gady nire karşylaýar. Han bu barada hazap. Nazar Toýlaýew ýok. Ana Niýazow bilen Berdimuhammedow. Kim soraýar? Bir ogrulardan hazap. Hakyky ogruň tutun bir gygyrýada ortlar urýanmazy bardy. Nakaly şonqa biziň kim şo durmuşa geldi. Ýöne men pikir edýän şolar ýaly mesaby gurrunlar bilen halkymyz bilen gurulşdyk, düşünýüşdik. Borondatlar bolşýalaýdyp bersek, öz pikirimizi bolşýalaýdyp bersek, men meşguliyet ýok, halk ahyrdan özüne gerekli netije çykarar diýip düşünýär. Meňa pikirim şol ýaşy. Almurat, uruşam sözden başlaýar, yaraşyk sözden başlaýar da. Ben netiýetima adamlar türlü platformalarda tapawut ýok. İlki direk bilen gurulşmäni ýöwrendirler. Bunu diňe gurulşyp, maslahatlaşyp, gepleşip, bulatlan büyüğüne yetipdiler. Ýöne bir Türkmeniň öňünden göç geçirdiýär, göçürdek boldy. Bir görelle bolsun diýip sen haýyşyny näme diýenler, şoňa düşünüp edýän, ben bunu bolmady. Ben kan Türkmenistan bilen soňky döwürde kan gyzyklanma bol dowrdaýdan ýöne okşy demäli ýitiremok passiwa salan arkiwa salan zatlan duda keller diň soňy. Ene belki de sifirler bilen işlem döňmeden doň yani hard disk diýerde biraz nemerek kurgunlar razmerem bu içinde bolun ýöne içine sığyan adam depetli wam okkan ýerde. Doğru. Doğru ýaşyly. Berek Almurat ne? Dağday ýowurluk edel, işte açyjan däl. Bu ýagdaýlardan ýolun tap çykmamy gerek de. Yol etabi men plany ya men demedellänin dogry ýol bilen çykbarlar. Bolmada hemme zady gyrana salyp bolýar, aňpatda, kynbat derler. Bunu diňe gurulşyrak çözmeler. Şoň üçin korkudan nemet görme, korku adamyň halal edýänlerdir. Ýaşaýyş korkudan ölümden hat agyrdyr. Şoň üçin adamlar ilk ulak öz demäni şu korkuny geçmeliler. Bular şu korku salyp nemedip pres bilen ýanky bular ýalakdan urka diýilýär-de. Urkolardan ruhun pes boldy, üstüge giderdi. Yani ruhun belet boldy, ben belet boldy. Urkan almady onu. Bular şu yani türme nemez bilen neme diýerler-de. Bu türmelerine bilýär, ýaýlak nemedinden bilýär. Yani uruşda ruh ýeňendir. O bilegem gerekdir bolýan, bilew bolup ruhu olmadyk ýeňilýändir. Biz şu ruhumuzy diketmämiz gerekdir. Ol bir wagty deme adam üçin gerekdir. Ruhun ölen soň sen özüň diri edende de iş tapsyn, otdu. Haýyrsın, şolary ýalak neme ötün. Onun için korktuğunca gudağım artar. Sebebi o tarafa güç vereyim de. Bular men sonku gepleşiklerinde nemet veren şu cehalet içinde saklayanların sebebi vardır. Yani sen kardeşin var. İş doktor var, deputat.
Norvegiýa. Tanrı oğlu, pirim oğlu Tanrı oğlu mu? O Pir Mulağa Norvegiýa gelende men Göğün aýdyna gitdim. Şu Umya'dan 900 kilometr maşinli Göğün aýdyn gimäler gitdim de. Gözüm bilim ağrıyadı maşin türünde. No şo bir zat gurrun verdi, ben kulağımda aldı da. Türmede diye. Yani kameradan kamera geçiriyorlar mı ya da dışarı çıkarıp içerik veriyorlar mı? Ya daha şovlu olun diye sümüklü, soğuklu. Yani şu hep çıkan da diye ne mevlenliğe yani tüpün ne mevlenliğe yeniden vuruyor diye de. Bunun oğlu bilen. O yelledip diye tümünü süpürüp diye ne şey bahana da yok, hiç adam yok diye de. Ödem Türkmen için durşuna şonun alaktır. Paravat Türkmen'den geçti bilye de demedi. İlki yan maşin Parahat gurrun verdi bana bu zatlar. Maşinden düşüröndü ilk udak diye şu demevden vurup diye yere yatırıyorlar diye de yani ruhunu öldürmenler. Bulon niyetidir şu. Onun için birinciden nefsini ağırmalarla bulur. Ben yakmallayanım oyun nerler. Ben bulur ahir son grubunu yakmalı bu orunda. Sonra kendi giderler bulur. Sebebi yemelerini bilen okur da. Yani kendini bilmeseler sonra yetmeler. Yani o türme takçılarına da görüytü soğuksuz oğu yerindeki yani taş demeler birbiriye de daha soğuk çerce o daha sonra deme mari oğu yerlerinin çağlarını alıyorlar da yani ne şular oğru yani mi sizin çok için elbet yaşayan dünyalara psikolojik kinemi var da davleni var da ne türme takçılar şol bizim prezidentinden çok türme takçısının oğlu. Bulon da metodi şol yani bilyen zatlar şol kakalarından yani üydü terbiye neme atı burada da terbiye değiller var. Onun bulon teni duyuyorsunuz da yani çubuklarına da ilim derdi bulonka batanı okta. Yani paralize var dedilerine. Bu atlar ne yemediğini bilen yani durmuş gören oğlunum derler. Yani medis tut o kap o yani beşi diş doktor olur. Profesör oladım, tanımal SSR'ın möçberinde şuňaladım boluna. O pirgulan diyem o, demeyen diyen ben prezidenti diyenler çok kardeş vardı urun eden ben. Kardeş. O yani diyeme intap bilen var. Bunu ne dolduracaklarını bilemok. Bu da hatta bir onu şeyle deme bilen karnın oyranın üstüne kastım edirenin bilen bolunu o bu da çağa değilen var. Yani bu nokta şu tayda giyeceği aldan son adam öbür oymayıp da olmayıp. Bizim yağdayımız Gahtı kıyın, küçük milletem olduk, asarlı milletem olduk, düşürülen çukur çün, gahtı çün. Ondan aşağıda yer var mı bilmedim. Şiiralli yattı, aşağıdan bir buyun düğünü yattı, onun aşağıda bir kat geldi. Doğru. Ona sağını da var da bir benimle oturup. Bilemok, bundan ağırda da bir zatlar bağ olmak mümkün. Şuna umid ediyen olmaklar mümkün. Bu zatlar geçer Murat, geçer. Dünyada neler geçmemiş, hem bir zat geçer. O harika.
Biraz Cintal'dan kimler yatayım diye o demedi. Bu da geçer. Geçer yönü üçüncü geçiyor da. Şeylere kalmırak var. Ona näme tapara şuurlukça söhbetdeşliğimizi tamamlasak wagtdan bir çene bardy. Sonra indiki dostluklarda dowam ettirberse gepleşip. Kalmırak var. Sağ olun. Hani şeydi halkımada berýän görüňlerimiz üçin ilçilikdir, netije çıkarana tapylar, hökmen tapylar. Ýene de bir gezek güzlerini aýtmakçy görüjilere, dinleýjilere taparagan aýdýan sözlerine, getirýän faktlaryny sizde başgaça düşünje bar bolsa, başgaça çemeleşme bar bolsa, başgaça faktlaryňyz bar bolsa, hana öňüňizde dur şu ýaşuly. Beriň soraglaryňyzy jogap berer höwes bilen. Ýöne öz adyňyz bilen çykyş ediň dejik berin. Sağ olun, hemmäňiziň öýüňize saglyk adym. Sag oturuň.